بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن أنس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فارق الدنيا على الإخلاص لله وحده لا شريك له وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة فارقها الله فارقها والله عنه راض Bahsimiz asbaby rizaýeti Perwerdigar şul barada. Allah subhanahu we taalany razy etmeklik asbap näme? Ýagny kaýsy işlerimizde Allah taala razy bolýar? Näme sebäp bolsun ki Allah tebarek we taala bizlerden hoşnut bolsun? Zamany Allah razy onda bendesiniň işi aňsat soň. Soň bendesine Allah tebarek we taala jennet nesip etýär. Hazreti Enes ibn Malik razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy diýär, Men faraka dunýa alal ihlasi lillahi wahdahu la şerike leh. Bir adam dünýadan rehlet etse, dünýadan faryg bolsa, gözi ýumulsa, ajal gelse, derhaly ki Allahnyň birligine akydasy bardy, hiç bir şeriki Allaha kaýyl däldi. Allanyň birligine akyda bardy, Allah tebarek we tealanyň ýekeligine akydaýy tawhidi bardy. Ana bu ynsanyň zamany ki dünýadan gitdimi, Allah subhanahu we teala mundan razy. We ikamis salat we hemçinan bendeyi ki namaz okuýar. Allah farz eden namazyny ada etýor, ana bul bendedenem Allah tebarek we teala razy bolýar. Bul ike. We itaiz zekat üçlenjisi Allah subhanahu we teala mal beren, daraýy beren, ol malyň zekadyny ada edip malyny päk etýor. Malyny sutra etýor, ana bu ynsandan hem Allah tebarek we teala razy bolýar. Farakaha wallahu anhu razyn. Ýaňky Hazreti Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Indi bul ynsan faryg boldy, dünýadan halas boldy, derhalyki Allah tebarek we teala mundan razy kylar. Bul awwalin asbaby ryzaýet Perwerdigar boldy. Ikilenji sebebi näme? Hazreti Abdullah ibn Amr Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir hadysy nakyl etýärler. Ryzar Rabbi fi ryzal walidi. Hazret Pygamberimiz aýtýar, Allahnyň razylygy ata-enäniň razylygyndadyr. Ýagny bir ynsandan iki, eger ata-enesi razy, onda Allah tebarek we teala bu ynsandan hem razy bolýar. We sahatur Rabbi fi sahatil walidi. Ata, ýaňky Perwerdigaryň narazlygy ata-enäniň narazlygynda. Ana bul ikilenji sebäp boldy. Zamanik eger bende hallyýa Allah menden razy bolsun diýip, Allah tebarek we teala meni jennete alyp barsyn diýip eger bende hallasa, onda ata-enäni razy etmek gerek. Ata-enäni hoşnut etmek gerek. Her zaman ata-ene hoşnut, Allah hoşnut. Ata-ene zamaniki narazmy, onda bu ynsandan Allah tebarek we teala hem naraz. Ol adama soň jennet ýok. Şonuň üçin, hadys mübarekede gelýär, Enäniň aýagynyň aşagynda jennet diýýär. Matlaby näme? Ene razymy, jennet saňa bar. Ene ki naraz, onda jennetdenem mahrum galýarsyň. Misli ki, Hazreti Alkama kyssasyny bar-bar eşdeňizler ýadawarlyk bolsun. Ýaňky Hazreti Alkama zamany wafat etjek bolup ýatyr, kelime agzyna gelen ýok. Ha bir ynsanyň agzyna kelime gelmese ölse nirä gider? Şo lihazdan soň aýaly Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna nefer iberdi. Habar berdi ki, Alkamanyň agzyna kelime-i şahadat gelen ýok. Pygamber aleýhissalatu wessalam bir idde ashaby iberdiler, aýtdy, Sizler baryp jüstüjü edip görüň, tahkyk ediň ki, näme, jerýan näme? Soň sahabeýi kiram gelip ýaňky hezreti Alkamanyň ýanyna gelip soradylar. Gördüler ki, hezret Alkama wakan kelime oky bilen ýok. Agzyna kelime-i şahadat gelen ýok. Soň pygamberimiziň ýanyna hezret Bilal gelip aýtdy, Ýa Resulallah, gep-ä rast ekeni. Hezret Alkamaň agzyna kelime gelen ýok diýdiler. Soň pygamberimiz şahsan geldi. Geldi, soň munuň öýünden sorap gördi, kim-kim bar? Munuň aýaly bar eken-u, munuň inesi bar eken bir garry. Soň inesini gygyryp geldi aýtdy ki, sen awladyňdan razymy dälmi? Inesi pygamberimize aýtdy, Ýa Resulallah, men awladymdan razy däl diýdiler. Pygamberimiz jerýan sorady, näme üçin diýen bilen, enesi aýtdy ki, Alkama ýagşy ferzent, namazhan, jemaata barýor, Tilawat Kuran etýor, ho çünki sahaba te. Lekin munuň bir amel men ýek görýän, bedim gelýo te. Naraz men mundan. Ol näme? Heleý bile gürrüň eden pile gülüp gürrüň etýor, amma maňa galan piläň bolsa petek edip gürrüň etýor. Köpüräk awlatlar ana şu bilen ata-ene bile şu rakam. Aýala galan pilan bolsa gülüp, muhabbet edip, yşk edip gürrüň etmeli. Amma ata bile ene galan pile ýüzüni çytyp, gahar edip, gepini aňry taşlap, ana bödüp gürrüň etmek. Anynda Hezret Alkama şu lakam adaty bar ekeni. Enesi aýtdy men mundan naraz diýdi. Hezret Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Sen awladyňy maaf et diýdi. Eger awladyňy maaf etmeseň awladyň barjak ýerini bilýorsuň. Alla naraz mundan diýdi. Awlady maaf etmeýän diýip hiç ysrar etse hulasa kabul etmedi. Çünki ýüregi agrynty. Hazret Pygamberimiz aleýhissalam ashabyna aýtdy ki, bir iddi odun ýyňlaň diýdi. Hazret Alkamany otlajak zinde. Soň inesi aýtdy ki, ýa Resulallah siz näme üçin otlajak muny? Zinde bir adam otlap bolarmy diýen pilan. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy. Eger dünýäde ýanmasadam bir ýyl ölenden soň ateşi jähenneme ýanar diýdi. Çünki sen ki naraz, Alla-da mundan naraz diýdi. Kelime agzyna gelen ýok diýdiler. Ana soň inesi maaf etdi. Çünki ine dol, ine mähriban bolýar. Awlady her kança nafarmanlyk ine etsin, her kança gözüniň ýaşyny dökdürsin, amma ine bazam ýüreginiň bir künjünde şol gamy gabyýar. Ana indi Hezret Alkaman maaf etdi, maaf eden bada agzyna kelime-i jary boldy. Ana indi mundan malum bolýar ki, insan eger Allany razy edeýin diýse, onda ata-enäni razy etmek gerek. Eger Alla naraz bolsun diýse, onda ata-ene ki naraz boldumy, Allanyň öz-özüne naraz bolýar. Ikilenji sebebi ryzaýat ata-enäni razy etmekde ekeni. Üçlenji sebebi näme? Hezreti Enes razyýallahu teala anhu Pygamberimiz aleýhissalamdan aýtýar, Innallaha la ýarza anil abdi en ýe'kulal akelete feýehmeduhu aleýha we ýeşribu şerbete feýehmeduhu aleýha. Ýagny üçlenji sebebi ryzaýat Perwerdigar Allahnyň nimetlerine şükür etmek ekeni. Nädip? Bir insan diýip bir iýmiti iýdimi, yzyndan Alhamdulillah diýse. Bir suw içýo, çaý içýo, şerbet içýo, yzyndan Alhamdulillah diýse, ana Allah mundan razy bolýar. Ýagny Allahnyň beren nimetine şükür etse, walaw ki gurak nan iýip otyrsyň, kebap iýip otyrsyň, daş iýip otyrsyň, dünýäniň ýanyňda kaýsy nimeti ki ýokary ala görünýär, şony iý, ýa bolsa bir gaty nany gemir. Hulasa yzyndan Alhamdulillah diýdiň, Allah senden razy bolýar. Hemçinan eger sen pepsi iç, ýa halys suw iç, ýa çaý iç, gaýnak iç, yzyndan Alhamdulillah diý, Allah senden razy bolýar ekeni. Ana üçlenji sebebi şul boldy ki, bir insan Allahnyň nimetini istifade eden soň Alhamdulillah diýdi, Allah tebarek we teala bu bendesinden hem razy bolýar eken. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.